yellim tut. Dünya görmey, tutkun qalsaň bir künçde, bady paýdek yer ýüzüne yellim tut. Çynma çynna, Rumda, Hintde, Hebeşde, bolan bolmuş, hünärleri billim tut. Aç hem bolsaň, barma iyili dilege. Di, köşkde men, başym barmış pelege. Çölle galsaň, hiç tapmayın kölege. Erem bağı içre, saýa bullum tut. Aş görüňde özüň atma turlanyp, gerçi aç hem bolsaň, halka bellenip, zer dökübän, çyn gullary gollanyp, tiz hem elseň, Nuh ýaşyna gellim tut. Mätäçligiň hakdan özge bilmese, ol rozigär bezdir, açdan ölmese. Hindi kimin egin örtüğün bolmasa, patyşalyk puş eşçiğine sallym tut. Suwa yele hükmü geçen Süleyman, bak olardan ne nam galli, ne nişan, teşne galyp, jaýyň bolsa çölüstan, derya içre men iskenler bollum tut. Yollaş bolsaň, dile düşmez mur bile, ferş tapmayın, bile yatsaň mar bile, 26 keret, 100 000 er bile, Karun hazinasyn gola allym tut. Mağtym guly, çekseň jepa, jebir, bil. Hudaga hoş geler, şükür, sabır, bil. Gylça jana, gyzyl teni, gavyr bil. Gyzyl diliň sözler eken, öllüm tut.